Salam, iyleşler. Birine Kaunas ULLAKAN bazarına geldik. Bu bazar ÖNGELLENDI ürünü. Ulu sklad, tavarny, nemen sklady. Patrep Soyuzun o. Şoňa men beşnemen bir sklady. Köni wagonlary kiosk edipdirler. Aňyrakda biziň edenlemelerimiz var. Ne şonu görmäli var ýasyna. Öňü wagonly. Şudaýda düşürilýän ýerler. Şu işlere katnaşdyk ne sebäpleri. Ben bir arkitektorum vardı. Şoň ideýalary. Köni wagonlary şolary alak targowy neme etdiler. Bäzem köni sklad. Biziň bazar edipdirler. Bäziler şunlalar. Nalak beyne şudaýda bir 10 ýyl 12 ýyl mundan öň şu bölegi men etdim. Böyle dedim WAGTLAYN seyretmedi. Gowy çarşamandyk, dargamandyk. Şunu Грати, какой год был? 2000. Только не то, чтобы вверх видели, а тут еще обратно, когда вверх будет находиться. Да, вижу. 2006-njy 2007-nji ýyllar bolmaly. Kış 21 gradus sowukdy, ýağma düşýär. Şonu 20 munnet de böyle onu. Bolmasa şutaýlarymda şunu alak nemedi. Şonu götürdük de. Yok, nemesinde görür yalak değerli. Burada etken şeyle neme olur ya. Zaten bol ya.